Başlayalım onu. Gelecekler gelip bolýar. Salam hormatly adamlar. Näçe bolsa şunu başlap C programlaryny bilme giriş tapana başlap. Häzirki planym sentýabryň başyna sen dowam etmekdi. Hepde bir sagat. Belki iýunyň 20-sinden soň kanikula çykýar. Şondan hepde 2 sagat etme mümkinçiliginiz bolmagy mümkin. Yani edil häzirki wagtça planym sentýabryň başyna senni hepde bir sagatdan nime etmek bolan ekän. 10 ýaş hepde bolarmy diýen takminan. Bugün birinji sapamyz bolar. Soraňyz bolsa isteseňiz chatdan berip bilersiňiz. Bir ýa-da mikrofon açyp sorap bilersiňiz. Näçe bolsa sapamyza başlaýan. Soň kölenler üçin salam hormatly adamlar. C programlama diline giriş tapaňady. Tapak türkmen diline bolar. Her hepden näçe bolsa şu wagt planym her hepden şenbe güni aşky wagt sagady bilen sagat 4'de bolar. Şundan aşap ýazdyran videolarymyzy YouTube goýmadan ötýän. Bundan soň adamlarym görüp biraztır öwrenipler ýalyk. Oku materiallar boýunça aýdamyzda The C Programming Language diýip kitaby Brian Kernighan bilen Dennis Ritchie. Umuman maslahat berilen kitaplar berdi. Kitap barada aýdamyzda eger neme diýseňiz ine şuday goýjaýdyr. Şuday goýdum, eger gerek diýseň ingilis diline alyp berdiňiz ýa-da bu kitap ýani başyndan soňuna çyn goýup düşündirýär. Nemeler zatlar we misallar we sözler diýseňiz. Indi men şu kitap boýunça türkmençe terjime edip şu kitap boýunça geçer näçe edenin. Indi näme üçin programmerleme öwrenmeli? Şu birinji soraw. Programmerleme birinjilikden adamyň çağlar üçin gowularyn kadýan. Adamyň imaginationy ýa-da inglizçe bir uğur tapıcılıgyny, täze bir oýlap tapmak bolan bir näçe itergi berýär. Programmerleme köp neme öwrenmek. Men kirimçe çağlara 7-8 klassdan ýa-da 6-7 klassdan başlap öwretmeli kadip pikir edýän. Täze programmerleme öwrenmek arkaly bir näçe täze açyşlar bir çağan kellerinde pikir kän bolýardy. Şolary durmuşa geçirmek üçin köp zatlar emedipler mukadip edýän. Indi kimleň şu gatnaşandan sinde programlama ýazmak tejribesi bolanlar barmy? Bar bolsa eliňe galdyryň häzir. Zoom'da eliňe galdyrmak funksiyasy bar. Bilýän bolsaňyz. Hede şu wada galdyrýan hiçim ýok. Programlama tejribesi bolan adamlar üçin hasam gowy bolar. Programlama diýilýän zat köpräk ýazmaly. Näçe köpräk ýazdygyňça şonça gowrun kitýär adam. Bizde kulan bir gezek neme elbetde on ýaly gaty ýetdiğin adamlaryň bolýar ýöne. Esasy köpräk ýazyp öwreniş kitip şey öwrenmeli. Esasan bir seriýosnyraq bir proýekt boýunça işleseň, şonu has gowdy öwrenýände bolmasa häzir 3 saat bolsa mesela şu zadatyny şu meselen çözmeli bilse. Adam näme diýär? Bir ýere çykyp, 2 ýere çykyp, 3-nji ýere çykyp goýberdi edip goýýardy. Emma öňünde seriýos maksat boýsaň bir küçük bir edip bilmese de beýdi internetden ölýär da adam etmek bilen ölýär. Indi edil şu wagtky biziň ulanýan kompýuterlamada von Neumann arhitekturasy diýilýär. 1945-nji ýylda Princeton Üniversitetinde von Neumann tapan modeli. Bärde nämeler bar? Birinjilikden input device bar, soň output device bar. Ýani girýän maglumatyň girýän ýeri bar, birim çykýan ýeri bar. Ortada da Central Processing Unit ile CPU hasaplayan nokot bolýardy. Hasaplayan nokotyň üçin esas näme control logic bar. Ýani mesela if bolýardy. Egerde diýip neme barlap şoňa görä urturýan control logic bolýar. Bir arithmetic logic unit bolýar. Olum matematik hasaplamalar edýär. Bir memory unit diýilýär. Memory unit ýady bolýar. Ýani ýanky inputdan alynan maglumatlary ýazmak, pozmak, şu zatlary emele getirýärdi. Häzir kompýuterler şu model boýunça işleýär edil häzirki. Şu wagt ulanýan kompýuterler.
Inni programma näme ilk şondan aşaly programma meselen çözmek ýa-da belli bir täsir ýetirmek, ýani algoritmany ýerine ýani görkezmeden ýygyderli bolup durýar. Şu an bilen ýazan programmalarymyz. Oňa inglizçe flowchart diýilýär, ýani bir zadyň çözmek üçin ýygyderlikde nämeler prosesler edilmeli. İlk şu algoritma sözüni gowy düşünmek mümkin gaty möhüm diýen. Näme üçin möhüm diýen? Sebäbi zaten täze başlayan adamlar köplenç algoritma näme diýeni bilmän köp näme diýerler, wagt ýetirýärler. Mysal üçin algoritma boýunça näme koýdy bilen düşündirjek boljak da. Yumurtka aýnatman algoritmasy näme? Men bilýän kätip bilen. Sebäbi algoritma diýen çyşyr mızahtat diýen diýip kirýär köp kişi. Ýa-da mysal üçin tanışýan çağlarda hatda şuňal kompýuter programmering öwrenip öwrenler bolan program ýazyp başlapdyr da edipdir. Epes wagtyň sorýar. Näme algoritma näme diýip sorýar. Intägen şoňa düşünmändir de. Şoň üçin ilk bilen bilýän zatymyzy algoritma öwreli. Mysal üçin yumurtka aýnatman algoritmasy näme? Birinjilikle näme diýen? Ýerden turdyň, yumurtka aýnatasyň diýär. Birinjilik bilen yumurtkany alýan. Alandan soň yumurtkany gaba goýýan. Gaba mehkän elbetde. O gaba suw doldurýan. Daşyna ýumalyp ana düýdür şerýärler. İlk bilen daşyna ýumalaken. Gabyň aşagyny ýakýan. Onuň 7 minut ýaly gaýnadýan. Indi bilemek aňyrda 7 minut gaýnadýar. Kon bäri kelenimi bäri 12 minut gaýnadýar. Elbetde gabyň täsiri baglanmasa. Soň soğuk suwa salyp 3 minut ýaly garaşdyrýan. Näme üçin garaşdyrýar? Sebäbi 3 minut ýaly soğuk suwa garaşdyrsak daşyny artmak ýeňil bolýar. Indi şu görýän zadymy algoritma diýilýär. Ýagny bir zat etsek bolsaň, şoň ýygyderligini hämeler etmeli, şoň ýazylan bolan algoritma diýilýär. Indi köpden şu kompýuterde program ýazamady. Iň edilýän ýalňyşlaryň biri ilk bilen algoritmany ýazyp başlamaly. Algoritmany ýazmany başlasaň, näme diýilýär? Gitjek ýoluň dolu kesip bolnokda, ýörap barýarkan düzgüden onu ýaly düşünje bolmaly. Hala ilk bilen oturup goýup algoritmany düzmeli. Ondan soň ekan bölüp berýär. Staýçyny sorag bolanmy araňyzda? Ýok. Indi C dili barada aýdamyzda C umum maksatly, ýani guruluşly dik diýär, türkmençe guruluşly terjime etdim. Structure dik diýär. Structure programmering, lexic üýtgeýän çäkler we gaýtalarma bolýan kompýuter programlama dili dik diýär. Indi umuman alamyzda C dili näme dik diýär? Middle level language diýär. Diller, programlama diller bir näçe böleklere bölünýär. Mysal üçin maşin dili bar ilk bilen. Ýagny universitetde geçenlerde bolmagy mümkin. Ol has näme diýerim? Gidip burada etsek bolan köp zat ýazmar bolýar da. Iň birinji derejesi maşin dili bolup gelýär. Ondan soň C dili ýaly middle level language'lar bolýar. Ondan soň object oriented language bolýar. Ýa ol has ýokary dereje bolup gelýär. Indi C bizinki middle level language bolup gelýär. Şu adaçenni programlama dilleriniň içinde iň köp ulanılan, iň gowy näme diýerim? Iň köp ýaýran dillerden biri bolup durýar C dili. Indi bizim SNG territoriýasynda esasan Pascal, Delphi adam ýaýran ýöne bütün dünýä ýüzünde gözüňe ötdüňde C dili iň köp ulanýan dillerin arasynda bolup geldi. C ilk başta 1972-nji ýylda Dennis Ritchie tarapyndan Bell Labs'te işlendirilýän. Ondan C ýadyňa we dil konstruksiýonunda pes derejede elektrik üçin etmek üçin has ýöne köýgür düzüýüni kömek bilen düzülüp, iş wagtyny minimal gollaw bilen maşin görkezme täsiri kartalaşdyrýar. Ýani mapping bolup diýär. Indi C barada aýdamyzda iň esasy nämelerden biri Unix operasiýon sistemi C dilinde düzüldi. Ýani Linux'da şu adam kernel ýalarda şonuň strukturasyna seretdik. Hemme de C diline ýazdan. Indi size soraw, Toyota Corolla awtobusynda näçe tan prosesor bar? Eger mikrofonuňyz ýok bolsa, nämeden ýazyp bilersiňiz chatting windowdan. Jogap barmy? 1 diýär Tom Hanks. Maksat näme diýerim 50 diýär. Näme üçin 1 diýip pikir edýän?
Inni gözüm getirse bir laptopda, şu benim laptopumda näçe tane prosesor bar? 12 tane prosesor bar takminan. Inni men kompýuteryny 12 tane prosesor bardygyny gözüňe tutsak, Toyota Corolla'da bir prosesoryň barlygyny gözüňe deme bir näle diýsem, bira görä köpräk mukadip kirýän. Elbetde maksat 50 diýä. Maksadyň jogaby dogry diýip kabul edýän. Sebäbi internetden seretdim. Umuman alanda orta derejeli awtomobillarda 100-200 aralygy prosesor bar. Indi maglumat ýok bunda. Buna näle diýsem, tapa kema gyzyklyrak geçmek üçin hemem näle prosesor, kompýuter barada düşünjäni biraz emele getirmek üçin şuna arasynda şunu ýaly soralar goýarys. 50 tane prosesor nämeler bar? Mesela üçin ruçkasyndan başlap mantafon we kartasy we her üçin aýratyn bir näçe prosesorlar onulan içinde. Ýa-da her gapyda ýa-da başga bir näçe ýerlerinde takminan 50 tane prosesor bar diýip kabul edilýär. Inni kompiler gurnamak meselesi boýunça inni siz nähili program ýazmagy gözüňe tutjaňyz, siziň hemmäde kompiler barmy? Häzir näme etjek adamdy? Inni programmany işletme bir näçe usullary bar. Daha üçin men özüm näme işleýän? Kompiler gurnamak üçin men şu Windows sisteminde oturýan işleýän. Windows'un içinde men Linux'da işleýän. Sebäbi näme üçin Linux'da işleden has oňoýly hasap edýän özüme. C programmany ýazganda hakykatdan işleýän duýup bilýän. Oň üçin näme diýen? Eger Windows işläp Linux'da program ýazyp işletjek bolsaňyz, onu Oracle'dan VirtualBox gurnaýan ýokarky linkden. Men gruppa uratdym nämeňizmi şu prezentasiýany. Soň Ubuntu Linux nämesi bar, ISO faýly bar, şonu gurnaýaňyz. Ondan täze Ubuntu Linux maş gurnan bolar, ýa-ni ISO faýly install edýäňiz içine. Ondan Ctrl Alt gurnap bolandan Ctrl Alt T basýan terminal açylar. Ondan şo ýerden Hello CD programma ýazyp başlap bilýäňiz. Indi men häzir nämäni ýen gyzakda gurnalar men sistemamda. Ctrl Alt T basýaňyz, şunu ýaly özüme terminal işlemän goýurýan. Elbetde bu zatlar kyn bolmagy mümkin. Siz üçin näme maslahat berýän? Häzir ilk bilen siz üçin näme maslahat berýän? Indi şu saýty görýäňizmi? tutorials.com onun Compile online page. Häzir şu linkini näme diýmen? Näme chatting window goýdum linkini. Şoňa girseňiz, şo taýda gün programmany ýazyp işledip bolýardy. Girip biliňizmi? Näme? Giren ortadan ilkinci jumuşmada başlaýar. İlkinci jumuşmada umuman ehli programlama dillerinde ilkinci jumuş salam dünýä, hello world diýip edýärler. Indi ilkinci jumuşmada ekrana salam dünýä sözlerini çap etmeli. Onu çap etmek üçin berde çölden urnuş bar. Şunu ýazyp görmeýän kerde, häzir bir minut. Stop edip. Share screen. Şu ekran çykdymy hemmeňizde? Giren bolsa onu şoňa ýazýaňyz. Ilkilene include std.io.h ýazýaňyz. Soň int main ýaňyz. Soň skopany açýaňyz ýetýäňiz, içinde de printf hello world diýip ýazýaňyz. Soň return 0 diýip ýazýaňyz. Ýazyňyzmy? Indi ýazan bolsaňyz mikrofon açyp bilersiňiz käbirleňiz, isleseňiz. Ýazan bolsaňyz indi şu taýda execute diýip bir komanda bar. Çet tarapda ýokarda. Görýäňizmi şumy? Şu execute bassaňyz işledip sağ tarapda netijesini görkezýär. Hello world diýip ýazýar şu taý. Ýa-da bolmasa, näme diýip ýazýar? Salam.
dünya dikkat edelim. Täden execute basýar. Salam dünya dikkat edin. Sağ tarafta görýärmi? Indi bärde include'dan başlaýalım. Şeýle düşündirip başlajak. Include stdio hash diýip bir neme bar, library diýerler-de. Inglizçe kitapxana bolýar. Ýagny o siň öz içindäki bar bolan komandalar azyrak bolup durýar. Masalan, günlük ulanýan programmalar näle funksiýonlar atlan bolýar. Şonýalyk funksiýonlary ýazýarlar-da kitapxana emele getirýärler. Mysal üçin stdio hash bolany standard input output bolýar-da. Yani standart giriş çıkış diýip terjime etdiler türkmençe. Şu kitapxanaň içinde printf funksiyasy bar. Ýagny include diýmek içine goş diýär. Standard input output hash kitapxanaň içine goş diýär. Ondan soň aşagda C dilini funksiýa diýip funksiýalardan emelegelen. Ýagny bir näçe funksiýalar bar, funksiýanyň içinde başga funksiýany çağırıp bolýar. Şimdi bärde esasat näme main funksiýa bar. Main funksiýalanyny indi C diline ilki bilen nerden başlamaly? Neme compile etmäge. İlki bilen main funksiýondan başlaýar. Ondan soň main'in içinde sade goşut neme bar? Ýaýlar bar, görýärmi? Şu ýaýyň içine şu funksiýanyň içine girýän maglumatlar, içine girmeli maglumatlar bar. Mysal üçin ýanky funksiyamyzda neme, ýanky algoritmamyzda näme bardy? Girýän datlar nämelerdi? Ýumurtgalar, dogry-dämi? Funksiýa näme diýädi? Gaýnadýa, soň soňadýady. Dogry-dämi? Gaýnadýan funksiýa bilen soňadýan funksiýa. Çykýan dat näme? Taýýar öňüm, ýagny gaýnan ýumurtga çykýan. Edil şonýalyk int'in içinde başda int diýip bir dat bar, int. Int diýmek integer diýmek. Ýagny çykýan dat näme çykýar funksiýadan soň? Integer çykýar ýa netije. Girýän dat näme? Hissa giren ok. Näme diýär? Salam dünya diýip berýär. Şular girýän datlar ýazmaly. Skoplan içinde. Buna printf salam dünya diýdik. Soňam return 0. Return bolany izine näme gaýdyp gelýär funksiýadan? Ýagny bärde näme üçin 0 gaýdyp gelýär? Sebäbi misal üçin funksiýa ýalňyş gaýdy, misal üçin ýalňyş netijeler çykaran halatynda return 1 ýa-da 2 diýip bilýärdi. Ýani şurada 0 gaýtmagy diýmek. Neme, şu funksiýanyň hiç problema çykma 0 gaýtdy diýmekde. Häzirçe şu nemekçi edip gördümi? Şu programany salam dünýäni. Düşünükli onu. Indi ilkinji programany ýazamyzda birinjilik bilen näme programanyň tekstini bir ýerde döretmeli ilki bilen. Dogry-dämi? Birinji etme ladymy. Olur hasam gowy siýahtlaryny edip bilersiňiz. Ýagny bärde hiç ili libraryda ulanman siýahtlaryny edenler bar aramyzda. Batu gowy. Ýagny library hokman ulanmaly diýen zat ýok, ýöne soňy bilen seredde printf'de bir näçe nemeler bolýar. İçinde ulanmak üçin näme diýen spesifik diýiladi, ýörüte datlar bar da içinde. Soňy bilen ul programma ýazyp başlamyzda. Indi şu wagt hemme kişi ýanky internetde compiler ulanýarmy, özüň kompýuterine compiler barmy araňyzda? Ýani zat üçin kimler Windows ulanýar, kimler Mac ulanýar, kimler Linux ulanýar aramyzda? Windows ulanýar. Windows Hive compiler ulanýar, ýani gurnadyň bir programma. Ýa ýanky neme ulanýarmy, ýanky PHP file'in içinde compile edýärmi? Programma bar özünde diýäňiz. Elbetde ýagny web interface ýanky PHP site'dan ýanky compile edýänler üçin häzirlikçe bolup biler. Häzirlikçe ýanky PHP file'le compile etdiğiniz problema ýok, ýöne soňy bilen biz tapa dowam etdigimizçe öz kompýuteryňizde gurnasaňyz gowy bolar, haýsy-da bolsa bir compiler. Öz kompýuteryňizde gurnan halatyňyzda näme diýäňiz? Programmanyň tekstini bir ýerde döredýäňiz. Ondan soň programmany oturup ýazmaly.
Şo programma yüklemeli, soňra iş etmeli. Yani compile etmeli. Soňra çykyşyňa nirä eden anyklamaly. Mesela üçin Linux'da zatdy açany compile edýän bolyn, başga bir out diýip başga bir file, ýani şoň netijesini binary file edip bir ýerge ýazýarda. Düşünükli Windows Code Blocks ulanyp görmedim. Ýagny ýanky programmany ýazyp compile edip ulanyp bolýan bolsa, ýöne menden size maslahat, eger uzundan programmирование dowam etsek bolsa Linux go bolar. Ondan ýanky mehanik jikmejikle öleşdiren hemme zat deňistiren aňsat bolýar. Ýanky şu zatlary oturup bir ýerde ýazyp, soňra bir output file çykaryp, asal bolmasa şonu ýaly etseňiz go bolar diýeni. PHP nimede de site derler. Indi ýanky ýazan programmamy nämelerden ibaret? Asal programma gelinen halatda işleýär. Indi bu CPU diýip bir prosesor bar kompýuteriň içinde. CPU diýip CPU-da edilýär ýanky zatlaryň hemmeti. CPU nirden alýar? RAM-dan alýar maglumatlary. Yani RAM içinde bir näçe maglumatlar nimeden ulanýar bolýar. Olary diskden alýar eger gerek halatynda. Indi C programmasy ullugyna garamazdan, ýani funksiýalardan we variable'lardan, ütgeýänlerden ibaret bolýar. Variable bolanda näme bolýar? Variable bolany türkmençe terjime eden ütgeýän zat bolup gitýär. Indi mysal üçin siziň öňüňizde nämeler bar? Mysal üçin eliňizde öňüňizde un bar, soň näme diýeli? Alma bar, birim çigit bar diýeli, dogry-da? Şu üç tane zatyň içinde zaten un näme de saklaýar? Uny saklayan gabymyz ütdeşik bolýar. Alman saklayan gabymyz ütdeşik bolýar, çigit saklayan gabymyz ütdeşik bolýar, dogry-dämi? Edil şonuň ýaly variable'lar bar. Variable bolany nämeler bolýar? Integer bolýar, double bolýar, ýa-da string bolýar. Integer bolany näme bolýar? Integer bolany sanlar bolýar. Double bolany näme bolýar? Double bolany bitin däl sanlar bolýar. String bolany näme bolýar? Harflar bolýar. Yani birce harf saklamak üçin bir integer, bir näçe integer saklajak ýerimiz gerek bolýar. Indi kompýuteriň saklaýyş görnüşem ýanky integeri, double, string saklandy, şoň üçin ýer aýryp goýar hökman suratda. Siz näme variable näme diýip gözüňize tutup bilersiňiz, ýani başlaýanlar şunu aýdýan, ýanky gap diýip gözüňize tutup bilersiňiz. Başy integer a diýende a diýip bir integer, ýani bir a diýip bir gap saklamay, şoň üçin şu sanlar saklajak. Şonu ýaly gözüňize tutup bilersiňiz. Düşünmeýän ýeriniz bolsa arasynda saklap sorap bilersiňiz. Ýa-da ýazyp bilersiňiz, eger çekinýän bolsaňyz. Ondan funksiýaň içinde näme? Ýerine ýetirmek hasaplaş amallaryny kesitleýän jümleler we ütgüjüler hasaplama wagtyna ulanýan bahalar saklaýarlar. Funksiýa bolany misal üçin diýeli, ýene ýanky awtolog öleli. Dogry-dämi? Toyota Corolla, ýanky maşina ýasalandy, näme dipdirler? Bölek bloklar aýryp çykypdyrlar, dogry-dämi? Näme tutup bir kompaniýa näme diýär? Diňe mantafon ýazýar. Ýene bir kompaniýa näme diňe bardaçogyň içinde airbag ýazýar. Şonu ýaly ýanky funksiýa näme gerek? Bir uly zadaty çözüp, uly meseleni çözüp goýatyň, ýanky meseleler kiçik böleklere bölüp, her üçin aýratyn funksiýa ýazanda, haçanda bir problem bardyň gödüňiz tutsaň, mysal üçin bir funksiýany bir näçe ýerde ulan oturan ýerde şo zat çözüp goýatyň, şo funksiýany çağıraýan ekede funksiýa ýazýan. Şoň üçin nerä bolup durýar funksiýalar. Mana soň saparda daha soň geçikdir. Indi ýanky biziň masalymyzda, ýanky biziň hello world bilen masalymyzda, biziň masalymyzda main adly funksiýa bar, dogry-dämi? Adatça isleýän adamyň funksiýa berme hukumymyz bar. Ýöne main hökman suratda bolmaly. Ýani kompýuter compile edende ýanky bir näçe kod ýazan soň şunu işletsek wagty ilk bilen main programmadan başlaýar. Şondan aşağı işletip başlaýar. Bu her bir programmany bir ýerde esas bolmalygyny aňladýar. Ýani programma başlandy, şondan aşamalygyny aňladýar. Mainden. Indi ýanky HTML compiler bolmadyklar üçin edil şu tapak we soň bir kitap üçin şu ýokarky link ulanyp bilersiň tutorials.com compile C online PHP diýip näme bar? Şo taýda compiler bar da gurna oturmasy. Indi ýanky programmamyza gaýdyp geleli. Ýanky ilkinji setre include standard input output hash, ilkinji setre compiler adaty giriş çykyş kitaphanasy barada maglumatlar goşmagy aňladýar.
funksiýalaryň arasyndaky maglumatlary habalaşan bir usul bolup durýar. Yani funksiýalar bar diýen aýdyp geçdim. Indi funksiýanyň içinde ýani mailin içinde ýani düşündiripdim programmaň içinde de. Yani mainni başlandan soň, yani mysal üçin int mainni şuňaly ýazyp başlandy. Int birinji int'e näme anladýar? Yani funksiýa näme gaýtarjany anlatýar. Mainden soňky skopanyň içinde nämeler şu funksiýanyň içinde işleme üçin girmeli maglumatlar görkezýär. Yani birinji şaşyrmyrak bolmak mümkin. Soňa waka işläp başlandy haty düşünür. Indi funksiýa jümleleri, yani bir funksiýa içinde edilmeli işler o ýaýlar bilen örneğin ýokary görkezlen ýaýlaryň arasynda görkezilýär. Esas funksiýa bizim misalymyzda diňe bir jümläni ölçüni alýar, yani printf hello world şonu görkezýär. Yani bu funksiyada hello world argument bilen printf diýilýär. Printf çykyş çap etmek tapanasyny söz bolup durýar. Indi soňundaky tersken bölmek bilen neva /n olan new line karakter diýmek. Bu simboldan soň täze setre geçip çep tarapdan ýazyp başlaýar. Nämen özi, compiler'ın özi avtomat. Misal üçin şunu ýazyp göreliň. Ýanky zatda. Birim programma ýazanyňyzda näme sintaks ýalarda sintaksy ünsürmeli. Mesela ýekeje harfyny ýalňyş ýazsaňyz compile edýän däldir. İkinjilik bilen hem alignment diýerler de. Şunu ýaly setrleri gönjedip ýazma enni ýetseňiz gowy bolar. Näme üçin gowy bolar? Sebäbi soňu bilen ul programmalar ýazanyňyzda bir enni ýetseňiz şonu ýaly ýazma dowam edýäňiz. Emma enni ýetmeýän ki bulunmajary ýazyp başlasaňyz ýalňyşlar tapmak kynýarak bolardy. Indi şu programmany compile etsen näme çykarar diýip pikir edýäňiz? Hello world diýip çykarar edýäňiz. Düşünüp ýene bir emet göreli. Raşyn salam. Listarla çıkarayım ne yapalım? Edi adamlar. Şunu ýala çıkarýar. Salam diye oturuýardy. /t bolany tap bolýardy, beýle süýşürýär. Şunu şunda ýene orada ýazsak düşünükli bolar. Şunu ýala etsek. Execute diýär. Salam diýär. Salamdan soň tap goýar. Tap bolany näme hemkem bir 4 ýaşdan boş graf ýüşmek bolýar-da. Mehribaniýa diýär. Mehribaniýa soň aşagda aslında programmada bizi edip aşagda getirdi durady ordamy? Ýöne muňa garamadan, yani compiler'ın özü täze etire geçen ok. Şu ýygyna gelmek diýär. Ýygyna goşup gidýär-de ýokma suratda. Haçan new line karakter goşaňyzy karakter. Şonu aşağı täze etire geçen. Şunu sizin bir özüňizde bir barlak görüň. Isleseňiz. Nokot çykmaz diýäňiz. Nokot ýok, nokot nirde wa? Salamdan soňky nokot. Salamdan soň nokot ýok biziňkide. Ýagny diýjek bolýanym, compiler'da ýazyşyny ýala çykar diýip pikir etmeliler. Bildiňi näme diýär? Buýruklaryň ýygyderli bolup durýar. Muny ýanky compile täze işleýärdi, şonuň netijesini çykarýar ýokma suratda. Şonuň üçin şunu ýaly /t/n şunu ýaly nämeleri ulanyp isleýän näme edip bilersiňiz. Compiler onun içinde bolsa /n kod görünokdan ýok görýär. /n bolany şu koşadyrynyň içinde /n ýazsaň şo täze etire geçýär. Mysal üçin ediden soň adamlar dur aslında biziň näle kodumyzyň içinde bile durady ordamy? Bile duranyny garamadan arasynda /n bolanyny sebäpli müşteriň soň ediden soň ne görýärmiz täze ediden soň täze etire geçýär. Adamlar aşagda galýar. /t bolany tap bolýar, tap. Yani 4-5 tane boşluk koyuyordu arasında. Mesela üçün 2 tane tab koyup göreli. 3 tane tab koyup göreli. Neticede nereden gördüğümüz 3 tane, yani 4-5 tane boşluk koydu da.
/n bolan new line /tab add soňky slaytda bulan hemmesini spesiýen berjek. Düşünmek daha olsa düşündüren şu an compiler'da ya sonra slayda geçecekti. İň aşağıda en näme üçin goýdum? C++'ym şunu ýaly. Mene dogry aýtsam özüm mektep uçkan Pascal ýazýardyk. O wagtlar näme esasy Pascal modda, Pascal Delphi'de ýazýardym. Men dogry aýtsam C bilen C++'y gerek wagt ýazýan ýöne ikisininkini tapadymy bilemem. O şeýle ýazyp gitýän özüm. Indi bärde de şu wagt C dilini näme üçin öwrenýär? Sebäbi Taşın daşar ürtdiller barada aýdamyzda da käbir adamlar bolýar taşın. Öýünde hem türkmençe hem orsça ulaşylýar. Ýöne hiç dilen gowy bilen ok. Türkmençede arasda gurlap bilen ok, orsçada arasda gurlap bilen ok. Şoň üçin näme diýen taşın? Ökçe diýen söz bilen ok. Mysal üçin aýdýan, ne orsçasyny bilen, ne türkmençesyny bilen. Şeýdem hiç dilde özüni arkaýyn beýan edip bilen ok. Indi biz näme üçin C-ni taýlap bardyk? C-ni şu universitetden içinde gowy öwrenip bilsek de bir dil gowy edip öwrenseň son beýleki dille nämeler ütgedip bolýan, eýen sen özüň näýleseň çaklap bilýän belli derece. C-de şunu ýalara edip bilýän, Python'da da şunu ýalara satdyr bolýan, bolmaly netije gelip bilýän öz başda. Biz şoň üçin edil häzirlikçe C-ni bir gowy öwrenýär, ondan soň başga dile geçmek kyn bolanok da. Şu wagt men Python'da da edil professionalyny ýazdymmy, bir kısa ulu proýekt edip gördüm. Ýöne onu da ýanky bir sintaksyny çalaja öwrendim, ondan soň girip gitýän ýoş-ýoş. Yani diýjek bolýan adam bir dil gowy öwrendim, onda beýlek diller geçmek ýeňil bolýardy. Iň sonunda /n'i goýmamyz diýip sebäbi men enlik diýip aýtsak bolar da. Yani enlik edenligimiz sebäpli, yani täze-täzeden geçip goýsaň käwat ýadynda galan nokta ýygyny tepleşik gitýän düşünüksiz bolup galýar. Şoň üçin goýýan köpünç. En goýmasaň, /n goýmasaň indeksetiniň başyndan goýuwam başlap bolýar. Elbetde. Ýagny şoň ýaly edip bolýar. Ýöne näýleýim kam adam pikirleneni zat üçin compilerda sen /n goýýanda indekseter geçýän bilýän, emma näýleýim köp bilen ünsüräňizden program eden adamyň videolaryny atda seyredip görseňiz, şu programda täze-täzeden başlandy. İnsan zaten sonunun täze tirýäçini kim boranok. Aslında ýanky başynda /n goýup başlasan bolýar. Ýöne adam pikirleneni compiler'a orap pikirlenen nokta özü näýle görýän şoň ýalar pikirlenýär. Şo sebäpden soňundan o ýalar köpünç näme adamlar goýanlaryny. Indi ýanky nemeler spesiýal bu prezentasiýany men gruppada goýdum. Eger näme gerek diýseňiz bärigen goýup bilen. Ýagny backspace. Esas men ulanýanma tab new line ulanýan esasy. Vertical tab adam kan ulanmak. Biram men ýaly double quote, single quote da ulanýan, for will ulanýan. Indi şu taýdan görüp şoňra özüňizem ekran onumy çykaraňyzda ulanyp bilersiňiz şu zatlary. Ýanky printf koşadyrynyň içinde goýýandaky ulanýan nemeler, karakterler bolýar. Inni soramyz iPhone'lar haýsy prosesor ulanýarlar? Elbetde mikrofon açyp jogap berip bilersiňiz. Bärde näýle dogry jogap berene sowat ýa ýalňyş jogap berene käýinçi isat ýok. Näme üçin umumy kompýuter äline bolup geçen zatlar barada biraz umumy düşünjämiz bolmas üçin aradan şunu ýaly soralar goýanlar. ARM diýär maksat. Biolojistim ARM diýär, Murat Intel diýär. Näme üçin Intel diýip pikirledýän? Murat. Inni iPhone barada aýdamyzda, iPhone'lar ARM prosesor ulanýarlar. ARM näme üçin ulanýarlar? ARM Mac'lar Intel ulanýar diýip bilýän, Murat dogry aýdýan, Mac'lar Intel ulanýar ýöne innikilen Mac'larym ARM prosesory geçermi ka diýip bilýär. Näme üçin Intel prosesorlar köp towy ýa. Birinjilik bilen
ikinciden hem näme diýdim, çysyrymlyk hasaplaýar. Çysyrymlyk hasaplaýan sebäpli şu Apple bilen Intel'in arasynda bir näçe wagt bäri şunýaly Intel'in prosesoryny düzümini ütgetmek barada näme diýsem kan duşlar geçirilir hal edildi. Iň soň gelinen netije meň bilýanym belli netije gelip bilmediler. Şo sebäpden innikilen başlap, ýani MacBook'larym ARM prosesory geçme mümkinlik näme garaşylýar netibeden. Ýani bulam näme aňladý? Sen tehnologiýa firmasy bolup täzelikleri açyk bolmasaň, seni aradan aýrýarlar. Ýani ARM prosesorlar Intel ýa-da AMD'den gaty soň çykyp başlaýan ýöne näme etdi? Gaty ösüp gitdi we şu wagt kompýuterlerde de ARM prosesory goýmagyny unutýarlar. Indi mysal üçin iPhone barada aýdamda şu iň soň çykan iPhone'ny 2 tane prosesor bar. Bira güýçli prosesor bar, bira pesrak prosesor bar. Näme iki prosesor bar? Biri çysyrymly hasaplamalar ýa-ni agyr oýunlarda oýnanda iş etmek üçin beýleksem ýa-ni günlük chat ýa-da bolmasa surat taranda zaten kiçirak işler zatlar edende kiçik prosesor bilen näme üçin telefonlarda iň esasat näme bolup durýar? Batareýa bolup durýar, dogry. Esasy maksat telefonuň batareýa iň köp şu wagt çykan telefon islenýän herefden birini uzak gidänok. Yani bizim ulanışımıza oraydı yani. Yani şu sebepten aslında iki prosesorun durmağı giden çıktığı demek adam için. Yani onu neticede biz söyleyek bunlarını. Mamın haramadan yani toğ ekonomi etmek için, toğun efektivini ulanmak için näme diýerler? İki tane prosesor ýa-da biri ejidrak, biri daýo güýçli. Yani ejidragy pes rejimde işleýän wagt şonu işlemek için, daýonyň yani agyr işler edilen wagty geçirmek için. Dinleýän üçin sag bolun. Kitapdan sapa taýýarlyk gelip bilersiňiz. Başga-da sapak barada näme diýsem, boşmaça tekliflerini zatlaňyz bar bolsa ýa-da şeýler akesek gowalar diýen bolsaňyz, onam kommentde ýazyp bilersiňiz ýa-da onu gruppa ýazyp bilersiňiz. Şunuça şeýler tapamyz. Soraňyz adyňyz bar bolsa aýdyp bilersiňiz.